Yan habarlardan belläp geçişmede ýaly Iranyň resmisi Tehran Russiýanyň S-300 kysymly raketa ulgamyny şu ýylyň dowamında Irana satjakdygyny ynanýar diýdi. Emma şol bir wagtyň özünde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn ýarany bu çäräniň 6 aýa çenli çekip biljekdigini aýtdy. Bu barada kardeşim Gödeliň taýýarlan giňişrak maglumatyny dinläliň. Iranyň resmiýetleriniň 14 aprelde aýtmagyna görä Tehran ortaýetden şu ýyl S-300 kysymly raketa sistemalarynyň gelmegine garaşýar. Emma ortaýetiň prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn ýarany munyň adyndan 6 aý udaga çekçegini çak edýär. Iranyň Milli Howpsuzlyk boýunça baş geňeşiniň sekretarinyň orunbatary Ali Samkhani Putiniň Irana uzak aralygy ýetýän raketalary satmaga 5 ýyllyk gadagançylygyny ýatyrmagynyň ertesi Moskwada çykyş etdi. Ortaýetiň bu hereketi Birleşen Ştatlar we Israil tarapyndan ýazgyr. Men olaryň şu ýyl getirilmegine umyt baglaýaryn diýip Şamkhani S-300 kysymly raketalar bara deden çykyşynda aýtdy. Şamkhani gadagançylygyň ýatyrylmagynyň ortaýda Iran gatnaşyklarynyň mundan beýlek güýçlenmegine ýardam berip biljekdigini aýtdy. Emma ol bu meseleniň ägir tuly strategik mümkinçiligine eýe bolan gatnaşyklaryň diňe küçüjik bir bölegi bolup durýanlygyny belledi. Putiniň Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Nikolay Patrushev raketalaryň iýerilmegine taýýarlygyň wagt talap edip biljek digini aýtdy. Men olaryň işini jemlemek üçin adından 6 aý wagtyň gerek boljagyny hasap edýärin diýip Interfax agentligi Patrushewiň sözüne talgylanyp habar berýär. Patrushewiň bu çykyşy ortaýetyň niýetini soragy astyna goýýar. Moskwa Irana S-300 kysymly raketalary bermek mümkinçiligini Tehran we Günbatar bilen diplomatiýasynda ýyllar boýy gural hökmünde ulanypdy. Ortaýet raketalaryň Irana ýeberilmegine gadagançylygy Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşiniň Irana garşy sanksiýalary girizmeginiň ýa-ni 2010-njy ýylda girizipdi we $800 million kontraktyny ýatyrypdy. Sanksiýalar Iran bilen ýara sowdasyny hem gadagan edipdi. Putiniň fermany Iranyň dünýäniň iň täsirli 6 ýurdy şolsanda ortaýet we Birleşen Ştatlar bilen 2 aprelde gelinen ulalaşygynyň ýa-ni iglan edildi. Bu deslapky ulalaşykda Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmegi we muňa derek Tehrana garşy halkara sanksiýalaryň ýatyrylmagy göz öňünde tutulýar. Patrushewiň jurnalistlere aýtmagyna görä halkara ýagdaýlarynyň üýtgemegi sebäpli ortaýet Iran bilen şertnamalaryna tarap ädim etmekçi. Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov Irana S-300 kysymly raketalaryň iýerilmegine kanun taýdan hiç hili pätkelçilikleriň ýokdugyny aýtdy. Emma munyň haçan başa barjagy barada bir zat aýdyp bolmajagyny belledi. Şeýlede Peskov Iran bilen adyga derek newit alış-çalyş ulalaşygyny durmuşa geçirip başlamagy da taýýardygyny aýtdy. Kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günöle gepleşigimizde Türkmenowan serhediniň goloýuna bolup geçen wakalary degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owensanyň Demiradowynda Türkmenistan bilen serhetleşen etrawyň häkimi etrapda 300 çemesi Owan harbysynyň söwüşçileri garşy operasiýalary geçirýändigini habar berýär. Hamyap etrawynyň häkimi Ahmet Jawidiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, etrawyň Çöplüdepe atly owasynda Taliban söwüşçileriniň ýerleşdiren bombasynyň partlamagy netijesinde 2 Owan harbysy yaralanypdyr. Bu barada Kawula Kawarçymyr Şamerdan Gulum radyonyň berjek giňişrak maglumatyny bilelikde dinläliň. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň Hamyap atly etrawynyň häkimi Ahmet Jawid bu etrapda talip söwüşçileriniň hereket edýänyni Azatlyk radiosyna aýtdy. Şonuň üçin Hamyapda Awgan güýçleri Talibana garşy harby operasiýa geçirýär. Oňa Awgan harbylar bilen polisiýa güýçleri hem gatnaşýar. Talip yaralarynyň Hamyapda heneden bardygyny häkim aýtdy. Kuwatoy amaliýaty kigenidi. Amwangide, Amastandan bordy bile. Bor, bali toly boldy, bor. Ozy kam bir teýdat nima bolgan, kurap nima bolgan gaplar bor. Awgan güýçleri Talibana garşy harby operasiýa geçirmek üçin Hamyaba öňe barypdy. Ýöne Awgan harbiýlary ýyda çekilipdi. Häkimiň aýdysynça Awgan güýçleri harby operasiýa geçirmek üçin ýene Hamyap etrawyna barypdyr. 300 goloy Awgan güýçleri Hamyapda ýerleşdi. Awgan harbiýlarynyň Hamyapda hança gün galjagy bize belli däl. Ony merkez bilýär. O ýerlerde entegem jeňçiler bar dip Hakim Ahmet Jawid aýdýar. Amaliyat kança gülli biz anyp plany markazga bolum. Kança gülli barfilan bor. Bu şeýle bir 300 nafar. Hamyap etrawynda Awgan güýçleri bilen talip jeňçileriniň arasynda henüz çatışyk bolmandyr. Emma Hamyap etrawynyň Çöplüdepe atly obasynda Talibanlaryň ýol ugruny ýerleşdiren minasy partlapdyr. Onuň netijesinde 2 Awgan harbisi yaralanypdyr. Ranger kısımlı bir harbi ulag weyran bolupdyr.
Onun başga haýsy yüz beren waka ýok. Şu Çöpültepe mantıkaya mayne kinar jodan kaptaldan ötüşkince bir nima uyum yok eken. Şeňe iki nafar sarboz urduýmyny jahan boldy. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Hamyap etraby Türkmenistanyň serhat ýakasynda ýerleşýär. Türkmen Awgan serhadiniň golaýynda hem jeňçileriň ýerleşendigini hakim belläp geçdi. Türkmenistan'a ortaya daryo var, mantıkı iki bula budu başı var. Kuşkeyleri öyle budu başı ya, o mantıkı iki bu daryo var, o mantıkalaya budu başı kılıydı. Şo sebäpden Türkmenistan öz serhedini berkitip başlapdyr. Ötkenlisim oturdupdyr. Türkmen serhetçileri araçakda garym gadyp gaça galdyrýar. Oňa biz päsgelçilik döredip bilmeýäris diýip Hamyap etrabynyň hakimi Ahmet Jawid aýdýar. Özüni hak ediyor, onga bize nima qila olmayız saradyny, seni xordar algan beri. Hamyap etrabynyň obalarynda talip ýaraglary hereket edýär. Hökümet resmileri bolsa öz idaralaryndan daşa çykyp bilmeýär diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Şaýmardan Ulum Radio, Kabuldan Adatlyk radiosu üçin. Habarlar günlük gepleşmede Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Şu günler Kırgızstana sapar edýän Birleşen Milletler Uramasnyň baş sekretarinyň syýasy meseleleri boýunça kömekçisi Miroslav Yençe, Merkezi Aziýada howpsuzlyk meselesi we Islam döwleti atly toparyň döredýän töwekkelçilik barada gepleşik geçirýär. Şeýlede gozolýan meseleleriň arasynda suw meselesi, ykdysady problemalar we Merkezi Aziýada demokratik özgörçlükler temasy gozolýar. Birleşen Milletler Uramasnyň baş sekretarinyň geňeşçisi wezipesini şu ýylyň mart aýynda bellenen Miroslav Yençe öň Aşgabatda ýerleşen Birleşen Milletler Uramasnyň Merkezi Aziýada preventiv diplomatiýa boýunça merkeziniň müdiri bolupdy. Adatlyk radiosynyň Kırgız gullugynyň Miroslav Yençe bilen geçiren söhbetdeşliginiň bir bölegini dikkatiňizde hödürleýäs. Sizin bu saparyňyzyň gün tertibinde howpsuzlygy degişli nähili meseleler durýar. Я бы сказал, они очевидны. Во-первых, я бы хотел упомянуть. Munun anyk meselelerdigini bellemek mümkin. Birinciden, zorlukly ekstremizmiň, terrorizmiň howpuny, Irakda we Siriýada Islam döwletiniň hereketleri bilen bagly howplary, şeýlede Awganystandan gelip çykýan terrorçylyk howpuny agdap bolar. Awganystan bilen goňsy Merkezi Aziýa ýurtlary bu howplary göni duýýarlar. Indiki mesele regionda su resurslarynyň ulanylmagyna degişli. Bu ýerde su resurslaryna adalatly ulanmak boýunça uzak wagt bäri gepleşikler geçýär. Elbetde biz Merkezi Aziýa ýurtlarynyň su we energiýa resurslarynyň bilelikde peýdalanmak boýunça halkara mehanizmlaryny düşünmegine ýardam berýäris. Yeni bir mesele sosial ykdysady ötüşi degişli. Biz nebet gazyň bahasynyň peselýändigini we Merkezi Aziýanyň hyzmatdaşlyk edýän beýleki ýurtlardaky kynçylyklaryň täsirini duýýandygyny görýäris. Ukrainadaky ýagdaýlary we orta dawatyndaky sanksiýalary bellemek mümkin. Möhüm meseleleriň yeni biri neşe gaçakçylygy. Biz bu howpun gitdigiçe güçlenýändigini görýäris we munyň öňüni almak üçin hyzmatdaşlygy güçlendirmeli diýip hasap edýäris. Оборот наркотиков. Halkara krizis topary Siriýadaky soňky ýagdaýlaryň Merkezi Aziýanyň radikallaşmagy ugrunda çynlyky howp döredýänligini aýdýar. Şeýle howp näme derejede uly we Merkezi Aziýa ýurtlary onuň bilen haçan ýüzbe-ýüz bolup bilerler. Страны Центральной Азии уже сталкиваются с этой проблемой. Merkezi Aziýa ýurtlary şeýle problemalar bilen eýýam häzir ýüzbe-ýüz bolýarlar. Biz Siriýada we urus gidýän beýleki ýurtlarda Merkezi Aziýalylaryň töweşýändigi barada maglumatlar görýäris. Bu ýerde taky kasap çykarmak kyn. Emma Merkezi Aziýadan töweşijileriň sanynyň yüzlerce adamdan bir näçe müň adama ýetýändigi öňe sürilýär. Şeýlelikde hakyky howpun bardygyny hasap etmäge itaat bar. Şonuň üçin Merkezi Aziýa döwletleri bu meselede has köp hyzmatdaşlyk etmeli diýip hasap edýärin. Sebäbi bu global problema bolup bir döwletiň öz güýji bilen çözerinden has agyr. Munyň üçin regional we global hyzmatdaşlyk gerek. Biz geçen ýylda Bişkekde habar teristleriniň jurnalistleriň terrorizme garşy görüşdäki roli barada çäre geçirdik. Şeýle-de ýakynda biz Aşgabatda duşuk geçirilip terrorizme garşy görüşde serhetleri gözegçilik etmek we olary dolandyrmak meselesini maslahat etdik. Bu ýerde taraplaryň arasynda has köp ynamyň we işleriň gerekdigini bellätmelýär. Sebäbi howp hakykatdan da çynnyky. Birleşen Milletler Guramasy we Howpsuzlyk Geňeşiniň ýürüt rezolýusiýasy regionyň ýurtlaryna şeýle meselede ýardam bermäge taýýar. Странам региона
в этом вопросе. Радикалlaşmaň öňünde haýsy ýurtlar has gowşak? Радикализация и терроризм. Radikallaşmak we terrorçylyk köp faktorlar bilen bagly ýagdaýlardyr. Şonuň üçin BMG-niň daşary ýurtda töwüsüjiler we zorlukly ekstremizmiň öňüni almak boýunça rezolýusiýasy baradaky diskussiýada gatnaşyjylaryň köpsi jigmetdäki bölünşige agyr sosial ykdysady şertlere, adam hukuklary bilen bagly problemlary üns çekdiler. Sebäbi adamlar ýurduň syýasy jigmetçilik durmuşyna dolu gatnaşyp bilmeseler, öz nukdaý nazaryny mälim edip bilmeseler, ýa-da dini azatlygyndan peýdalanyp bilmeseler, bu zatlar hem ýagdaýa täsir etdirýär. Daşary faktorlar hem bar. Nese gaçakçylygy bilen terrorçylygyň arasynda hem ara baglanşyk bar. Korrupsiýanyň hem täsiri bar. Döwletler kanunyň hukmy rowanlygyny üpçün etmeli we demokratiýanyň dolu derejede işlemegine ýol açmaly. Давали возможность демократии в более широком смысле. Kardeşim Gözelüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda soňky döwürde esasanam Aşgabatda ilatyň hususy çanak antennalary aýrylyp başlandy. Bu iş hökümet tarapyndan amal aşyrylýar. Munyň sebäbi barada halk köpçüligine resmi taýdan hiç il maglumat berilenok. Emma hukuk goraýjy guramalaryň käbirleri munyň ilkinji gedek ädilýän ädim däldigini we bu çäranyň onsuzam repressiw basyş asyryna ýaşaýan ilatyň garaşsyz maglumatlary almak mümkinçiligine garşy görülýän nowatdaky çäredigini aýdýarlar. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktori Rachel Danber Adatlyk radiosuna beren interwýusunda bu meselede gözhöne Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenmekçidigini aýtdy. Hanym Danber bilen kardeşim Muhammed Tahir töhfetdeş boldy. Soňky döwürde Aşgabatda ýaşaýjylaryň hususy çanak antennalaryny aýyrmak barada hökümet tarapyndan aýratyn kampaniýa alınıp barlayan ýaly bolup görünýär. Bu ýagdaýa siziň garaşyňyz näile? Well, we're quite concerned that the state, that the government is doing this in order to limit. Biz bu ýagdaýy gata alady edýäs. Bu hereket resmiler tarapyndan adamlar üçin garaşsyz habar çeşmeleriniň elýeterligini çäklendirmek maksady bilen alınıp barlayan kampaniýa. Muňa biz çynlaky alada bildirýäs. Biziň şeýle pikir etmegimiziň sebäbi hususy çanak antennalar arkaly adamlar islenlik habar çeşmesini, şol sany Adatlyk radiosyny we beýleki radio we telekanallary dinläp hem görüp bilýärler. Häkimetler ilatyň çanak antennalaryny aýryp ýaşaýjylara hökümet tarapyndan hödürlenýän kabil telewiziýasyny ýa merkezleşdirilen çanak antennalaryny teklip edýärler. Bu teklip hem däli hakykatda mejburlyk ýaly bolup görünýär. Emma bu ädimiň öz oluşly problemasy bar. Kabil telewiziýasynyň dürli telekanallary hödürleýändigine garamadan hödür edilýän kanallaryň arasynda garaşsyz habar çeşmesi ýok. Ikinji problema bolsa hödür edilýän mümkinçilikleriň ikisiniň de hökümetiň eýetçiliginde bolmagy bilen bagly. Hususy çanak antennalar Türkmenistanyň ýaşaýjylary üçin garaşsyz maglumatlaryň elýeterligi nukdaý nazaryndan iň soňky mümkinçilikde. Bu terişde olaryň elinden alynan ýagdaýynda öňdenem juda repressiw ýagdaýda ýaşaýan ilatyň garaşsyz habar almak mümkinçiligi hasam kynlaşar. Şunlukda biz bu çäre hökümetiň ýurtda garaşsyz habar ulgamyny hassa çäklendirmek üçin ädýän ädimi hökmüne garaýarys. To really clamp down on to really close information space for people in Turkmenistan. Eger şeýle pikir edýän bolsaňyz, hökümetiň bu urda ädýän ädimleri mundan beýlek haýsy ura göniger diýip çaklaýarsyňyz. Yeah, so to put it in historical perspective, this isn't the first time the state has tried to Bu ýagdaýa has çuňur syn etsek, onu çanak antennalary aýyrmak boýunça başladylan bu kampaniýanyň Türkmenistanyň hökümet tarapyndan edilýän ilkinji synanşyk däldigini görse bolýar. 2007-nji ýylda hem şeýle synanşyk bolupdy. 2011-nji ýylda ýene bir gedek şeýle bir synanşyk edildi. Bugün hökümet bu mesele ýene bir gedek dolanyp geldi. Ýagny bu 8 ýylyň dowamında edilýän 3-nji synanşyk. Indi hökümet resmileri ýaşaýjylary öz hususy çanak antennalaryny aýyrmagy diňe bir maslahat bermän, hut özleri baryp şol antennalary aýryp başladylar. Şol bir wagtyň özünde de biz käbir toparlaryň ýaşaýyş jaýlaryň üçeklerine çykyp, şol çanak antennalary ýumrup başlandygyny hem eşitdik. Şeýle toparlaryň hökümetden bir ruhsat hereket edip bilmejegini bilýäs. Dogrusu hökümetiň mundan beýlek äçek ädimini çaklamak gaty kyn. Emma biz hökümet öz burdak hereketini ýene bir ýedek çynlaky gözden geçirir diýip umyd edýäs.
by the government, but we really hope that the government will reconsider this step. Burada Human Rights Watch'ın planlaştıran yürütü bir kampanyası var mı? Well, we're planning to urge the government very directly to reconsider this step, and Biz bu meselede göz koyunu Türkmenistanyň hökümetine yüzlenmek isleýäs. Şol bir wagtyň özünde de Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we Birleşen Milletler guramasy ýaly öz hartiýalarynda adam hukuklaryny goramak boýunça maddalar bolan we burada Türkmenistan bilen dürli ylalaşyklary golgoýan guramalar hem öz täsirlerinden peýdalanmagy çağırýas. The Turkmen government to stop this campaign and to let people have access to their private satellite dishes. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda yerli geňeşlere saýlawlaryň 16 awgustda geçiriljekdigi ma'lum edildi. Geňeşleriň demokratiýanyň iň gowy we göni formalaryny durmuşa geçirýändigi resmi maglumatlarda nyktalýar. Esem yerli geňeşler nähil iş ýerine ýetirýär. Bu soragy Aşgabatlyada Jaman Murat Bugaýew Balkan vilayatynyň Bereket Etrap geňeş misalynda görüň berýär. Amanradağı bir yerli geňeşliň misalyna görüň beräýseňiz, yerli geňeşler nähil edara, muň ýerine ýetirýän wezipesi näme? Men bir deler hakynda däli özümiň dogdy olam Bereket Etrabynyň Gurban Mämmet owa arslygy hakynda gurrun bereýin. Şular syllygyna da agbalyga faýlanýanlar, edil ýurdun beýlek geňeşlerine agbalyga faýlanýan adamlar ýaly ilatyň güzeran şerti bilen gyzyklanmak, olaryň ýaşaýşa ýene gaýry bilen üçüncüligi bilen gyzyklanmak, iş bilen üçüncüligi bilen gyzyklanmak. Ine bular yerli geňeşiň agbalylarynyň baş borjy hem de kanuny hukuky sebäbi olary kanuny şuwatlar kanun esasyny gozgamagy, ýokary guramalaryň öňüne kederip goýmagy hukuk berilen. Amanrada inni yerli geňeşleriň belli bir derejede owa etraba değişli meseleleri çözýändigini aýtdyňyz. Inni şeýle bolanda ýaşaýjylar değişli yerli geňeşe käbir dürli meseleler boýunça ýüz tutup bilýärler, şeýlemi? İslamik mesele boýunça ýüz tutmagy haklarymma, hukuklarymma şolary öwrenmek, şolary ýokary guramalaryň öňüne odaly bilen o barçylygynyň öňüne goýmam yerli geňeşe agza saýlanan adamlaryň borçlary. Mesele menen gurrun edýän Gurban Mämmet owa arsylygynda bir owanyň arsyllygy bir kelime owa şu owa arsyllygynyň düzümle girýäne olar şol garynjy etrabynyň Bereket Etrabynyň gumsynna, gum ýakazynyňky kaplanly götün, burgun, azygy, dünçýal owalary. Men agban owalaryň tas ählisini süýşen çägeler, sırgyn çägeler bas barya. Ýa-da agsu problemy, agwayan arsylygymyň ähli owasyny iňli problema. Ine şu problemany başgaldyrýan adam ýok, adamlaryň owarsyllygyna da owarsylygynyň üstünden beýleki etrap vilayet guramalaryna da ýetýärler. Bina çözülmän gelýär. Amanrada ilat nähil meseleleri boýunça ýüz tutanny öz sorawlaryna jogap tap bilýärler. Sorawlaryna jogap tapýan meseleler meselem çağa dünýäni. Ine şunu owa arsyllygyny hasabalýarlar, oňa dogly şahadatnamasyny berýärler. Ya-da iki ýaşatynja nikahlarını resmileştirmek bolýarlar, şu meselede o waçylygyny ýetýärler, ine şu meselelerini çözüp berýärler. Sonra kalan meseleler, bular ýuruna çözülýän meseleler, iş otoňda oturan ýerinde göni beýleki hakyky durmuş meselelerini çözüp o adamlar bar ýüz tutup şu meselelerini o waçylygyna çözdürdim diýen adam ýok. Aşgabatlyada Jaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Soňky ýyllarda Aşgabatda şäheri awadanlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan çäreleriň bir bölegi diýilip, bir näçe uly ýaşaýyş massivindäki jaýlar ýykyldy we olaryň käbirlerine jaý ýykyşlygyň henizem dowam edýändigi habar berilýär. Eýse şol ýykylan jaýlaryň deregine häzirki wagtda näme peýda boldy? Kardeşim Merdan Saryf bu barada ýürüti video raport taýýarlady. Onuň audio ýazysyny bilelikde dinläýin. Geçen ayda Aşgabatyň etegindäki çoğunlygynyň daçalary ýumrulyp başlandy. Netijede diňe bir çoğunlygynyň ilatynyň geljegi däldi. Eýse umuman tutuşlygyna bu territoriýanyň geljegi hem nämälim bolup galýar. Häkimetler öýleri ýykylan adamlaryň jaý üçinçiligi meselesinde
anyk hiç zat aýtmaýşlary ýaly çogonynyň daçylarynyň näme sebäpden ýumurlandygy, olaryň ýerinde haýsydyr bir täze detgalaryň guruljakdygy barada hem taýyk maglumat bermeýärler. Dogrusy çogonydaky ýagdaý bu Aşgabat hebitindäki jaýlaryň köpçülikden görnüşde ýumurulmagy bilen bagly dören diňe soňky wakalaryň biridir. Gelin paýtagtyň mundan bir näçe ýyl ozal we ýaňa ýakynda ýykylan ýerleriniň häzirki ykballaryna nazar aýlalyň. Aşgabatyň ileri çetindäki bu çolo ýerlerde bir wagtlar ýüzlerçe maşgalanyň hojalygy, öý ugzary bolupdy. Berdeňinde häzir hem ýektuk baglaryň arasynda ýer bilen ýygsan edilen jaýlaryň pollaryny, fundamentlerini görse bolýar. Häzirki wagtda idegsiz ot basyp giden bu etrawyň jaýlary 2012-nji ýylda ýykylypdy. Sondan bäri häzirki güneçelini bu taýda alınıp barylýan nähildir bir guruluş işleri göze ilmeýär. Gepin gerdisine görä aýtsak, jaýlaryň näme sebäpden ýykylandygy barada hiç kili resmi maglumat berilmändi. Şeýle-de bu ýeriniň ýaşaýjylaryna ýykylan jaýlary üçin häkimetler tarapyndan tölek tölenmändi. Diňe öý kitapçasy ýa-da ýeriň hususy eýetçiligine berilendigi barada ýürüýti dokumentleri bolan ýagdaýynda olary başga ýerden ýeri berilipdi. Bu harabaçylyklar hem Aşgabatyň günorta gündogurundaky 8 mart ýyly batlandyrylýan etrawyň ýykylan jaýlaryna degişli. Berdeňinden tapawutlykda bu etrapda ýykylan jaýlaryň ýerine elitka diýili batlandyrylýan ýokary amatlyky jaýlar bina edildi. Emma bu kaşyň binalaryň arka tarapynda ýarym ýalta ýykylan jaýlaryň galındylary häzirki güneçelini hem saklanyp galýar. Bu görýän ýykan ýumranlyklaryňyz bolsa, gürrüňini eden 8 mart raýonumyzyň ilerisindäki Leningrad kolhozy adly ýere degişli. Daşyna haýat aýlanan bu jaýlar hem ýakyn wagtda ýykylyp, olaryň ýerine elitka diýilen jaýlar bina edilir. Şol bir wagtda 8 mart Leningrad kolhozy raýonlarynda bina edilen elitkalaryň aglawasynyň boş durandygy habar berilýär. Ýyllap geçdik bu ýerleriň ýaşaýjylary Sowet döwrüniň proýekti boýunça gurulan Paraxtedi mikroraýonundaky köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna göçürilýärler. Bu ýagdaýyň ýerli ýaşaýjylary o diýen kanagatlandyrmaýandygyny bu ýerdäki ýaşaýjylar bilen söhbetde bolan habarçymyz Murat Gurban aýdýar. Leningrad kolhozy, Gaja we 8 mart raýonlarynyň ýaşaýjylary howlu jaýlarda ýaşaýan adamlar. Olar köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamak islemeýärler. Ondan bir howlda bir näçe maşgul bolup ýaşaýan hojalyklary 4 otogly bir kwartiraň berindigi hem olary begenip barmaýar. Bu arlykda 13.000 goly millik ýeri bardygy saklanylýan çogonynyň ýumurlandan soňky ykbalyny bolsa, diňe wagt görkezler. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Biziň gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyzy barada öz belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Programmany Pragadaky studiodan men Sähra alyp bardym. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlaryňyzdan aýrylmaň.